Beş, al. Başlayıverelim mi? Başladır söz sende. Bittik onunla başladık. Bütün dünya halkına salam. Yaşlı soyunu hoş geldiniz. Yine de bizim programmamıza. Salam yurttaşlar, salam Çemen. Hoş gördük. Sağ ol çağıranın için. Gören hoşal. Onu nämeden başladı? Yaşlı nämeden başlalı? Raşit Meredov'tan başlalı. Daha şettim seni. Men o güne aittim. Sonra şit deyip belledim rasöründen sonra. İğrenanım düşünürüz verdim. Çemen dedim şunu şey deyip koğurense şit deyip haydi şit söylemenliyse bok bol ya dedim. Baranımızda nesipali neme salar sonu. Gerekli yere. Oh, Hokman. Dersin veririz tuvaletten. Gidecek yer yok. Down the drain diyorlar nemeler Amerikanlar. O sonum şey derslerle trubaların içinden geçirip. Yaşlı men biz kaça aydayın neme bilen zatlam neme diyen zatlam yana dünkü de şu ne dünkü de del bir heptem iki heptem naça geçti uje. Lavrov bardı Türkmenistan'a. Bular bir topar nemeler ettiler yaşlı. Prosta tak baranak ve bir topar propaganda. Haram Paraşkı'dan getirilen Başkir gruppası haram propagandanı itirip yürün gruppa. Ayyola Karapiçan Haramzada bilen gelen Karapiçanım Lavrov Haramzada öz milletini satan Haramzada. Şol gruppanam kim getirdi? Urqadaq diyen götberen Porsu tohumun atası. Bir taraf Türkmenistan'a getirilen. Bir taraf özüm şu gruppa haram propagandanı itirip yürün. Ukrayna karşı, dünya karşı haram propagandanı itirip yürün gruppa. Urşi itirip yürün gruppa. Onam şunu haramzada Urqadaq, öz Urqadaq şehirine getirip, Türkmenistan'a getirip, yaş Türkmenlerin beynisini yuvup, gezdirip yürün. Arkayın oğanın prinsiplarına karşı, BMG'nin prinsiplarına karşı açıkta propagandanı, uruş propagandasını itirip yürün. Urqadaq haramzada. Şimdi şu orada neme tarafına aytayın men. Ne bize dünkü de aydı otiydik bir taraflı hakkı. Bir taraf yurdu ne dep propagandanı öz yurdunu geçiriyor yaşlı. Bir taraf yurdu. Ne şunu biz onu hükman getirmeli. Nem için men bunu aytayım. Sebebi ne şu da Lavrov'un nemesini seyretseniz yazan zatların ya da studentların önünde çıkış eden zatlarına. Bundan öňe başta bir studentlaryň öňüne çykyş etmeli däldi, ýaşly. Prosta обычный neme bermeldi. Speech, näme adı? Prezentasiýa ýalak zatdanny. Ondan soň bular birden meter bolmaly ýerinden aýryp, Yıldız Otel'de şol ýere geçirip hemme zady we şol oteli studentlary ýygnap. Studentlar şu wagt уже Tomuz kanikuluny ýaşly. Olar näde studentlary ýygnap berler? Men hayran. Ene şuna seredin, şu tarawyna seredin. Hiç kim şu seredanam, görenam ne şu zatlary, detallary. Yıldız Otel'e geçirdiler. Otayda uly neme var, auditoriya üçün yer var. Studentlar şu otay topladılar. Bir Lavrov'um gelip propagandan nemetti, iteldi. Näme diýdi propagandasyny? Srazu näme diýip başlady? Biz Türkmenistan bilen näme diýes bile Ara gatnaşyk saklaýar. Ara gatnaşykda şeýle ara gatnaşyklar şeýle gowy geçirýär, şeýle beýle diýip näme başlady. Ondan soň birden meter Ukraina garşy näme propagandany näme sürüp başlady. Ukraina nemetti, şeýle özüni alıp bardy, biz etjek däldik. Gün batar şeýle nemetti, gün batar şeýle zatlary başlady, NATO şeýle zatlary başlady diýip garas bärde bir topar nemeleri şey diýip geçirdi. Ýaşlaryň beýinlerini ýuwup başlady.
Ene yaşılı. Men size linkini verdim. Şonu açıp okasanız ofitsialny Orsiyadın midinin nemesinde dur. Şon aydan nemesi speech'i. Sözleri. Sözleri. Hova. Hova. Şon aydan sözleri ofitsialny açık dur. Şonu okap bilýäňiz, şonu Suud oğana da iwer poli arkayn Türkmenistan'ın ne hili bir taraptığını görkezse bolýar. Ene şu yerde Türkmenistan özü açık görkezdi. Recruiting edýärler Türkmenistan'da. Özüm recruiting etmek için şu vakti Lavrov'um getirip berdiler. Uje Lavrov'u arkayn açık yerde getirip görkezip studentlar şol yere yığınap berdi nemelerim der näme adı döwlet işgärlerim der ýaşuly. Bu studentlar studentlar şu taý toplap şeýle propagandany nemet başladylar. Size propaganda ýaşuly. Özüm propaganda näme? Orsyada toplap bolsaň şeýdem alyp gidip olar armiýany neme diýerler türkmenlerimizi. Dünküde biz spisiga görkezdik. Dogry ikimiz? Hakyky. Owa. Ana şu yerde uje özler suwut berip durlar. Özüni ýetýän zatlaryny. Yeme, semen gaty dogry bellep geçtin. Lavrov otak ýöneke ýere gidemek. Ol şol öz Orsiýadan alyp barýan jenaýetçilik siýasatynyň emesini propagandasyny etmäge barýar. Türkmenlerim olar üçin gerek ýeme, döwlet, millet. Näme üçin şol Türkmenistany men düşünýär, şol Türkmenistanyň topragyny bular erkek göbekliğini goýmaly däl. Ondan ayal gyýlary da ondan owanyň gelen ýeriminden gelen 3-4 sany ayal saklap berilýär bar. Şolara gulgurmak bolmaly. Şuma sen dogduk depäň daşawdy erkek göbekli gaty alçym. Bulan köpüsini şol Moskwa tarap turdular, o taýdan rekrutir edýärler. Size jaý berjek, size grazdarlyk emedin berjek, hukugun berjek. O size 200 000 rubl her aýda tölepjek. Siz diňe şu taýda baryp iswoda daşyna bolup gelmeli, ýa-da arlayan demeler metotlar. Siz ýok, Ukraina uruşada biz Täjikistan şerhedine uğratjak diýip arlaýarlar. Şu taýdanam gönü masarufka alyp gidýär. Ben dogry bellek geçdim. Geçen sapar oturumuzda biz ikimiz Arap maslahatlaşdyk. Indi şu Türkmenistanyň aslyny bir tarap döwlet dälligini, şu statusyny mahrum etmek barada Birleşen Milletler Guramasyna hem şol 1990-njy ýylyň 10-njy dekabrynda Türkmenistana şol bir taraplyk statusyny bermek barada karar kabul edip el galdyryp 185 tane döwletiň her birisini ingliz diline tekst ýazyp uğratyp başladyk eýär. Şu 2000 gepleşigimizden soň. Şol hemme 185 döwleti ýaýramaly, şu taýda aýdylýanda senin döwletiniň şu 90-njy ýylda Türkmenistana bir taraplyk statusyny bermek barada ses berdi, el galdyrdy. Ýöne bulan edip oturan işi bir taraplyk döwlet, bir taraplyk statusy bilen peýda bolan döwletiň aslyny etmeli işi de. Bulan edip oturan işi jenaýet. 1, 2, 3 ilatyň, halkyň hukuk derejesi, ýurdun ýapyklygy, üçüncüden ýa-ni Türkmenistanyň bar bolan harby enjamlary, snaryadlar, toplary ählisine uğratdy Orsiýada o taýdan Ukraina garşysyna ulanyp ötdi. Dördüncüden olam az görüp Türkmenistanyň biz grazdanlary diýiller, ikimiz men olar ýurtdaşlar ýa watandaşlar diýip aýtmaýny dilim baramak, sebäp olar emmezi naýomlyk, ýagny hakyna tutmak. Bular Ukraina adam öldürmek üçin diýerler. Şoň üçin bulara 200 000 rubl tölenjek. O taý guruluş goýdan adam. Şunu biz aýdyp berdik. Bir tarap diýip aglan edýär. Oturan ýerine ýeňsesine Birleşen Milletler Guramasynyň baýrağyn pasyrda oturan iki tane jenaýetkär ataly oğul şeýdip Birleşen Milletler Guramasynyň statusyny, adyny, mertebesini ullanyp bizim Türkmen halkymyzy gırgana berip otýar. Şonam biz ýam ýaýradyp otýar. Her bir döwleti şoň üstüni gömmek üçin, yapmak üçin olan bir ýeme. Lavrov şotak bardy. Şu taýda edilen gurulmaň ünsveren bolsa, Türkmenistan 3 ýerde özüniň bir taraplygyny Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne tasdiklatdy diýer.
Ona başlaça düşünmeli Türkmen durmuşundan altında. Türkmenistan 3 sözek şu Birleşen Milletler Kurumasına agza olup duran devletlere para peşkeş verip yatırılan yemen täzdendik etdi. Sebep Avrupa devletleri razı olmadı da. Köpesi. Ay davat Bremen'de wagtlaryň bereli göreli. Son görse insan hukukları berza edilen akbeden çıkşedy otursa Azatlyk radiosunun beýlekiden zatdan ol men 90-njy ýylyň gurulmaýdy. Oradan täzeden aýtyldy täzeden diňe peşkeş berip o Şeyh Murad ýadydy ýani iki ýaňa gatnap wagon haly palatda çapçatar. Ne atbarın payladılar bulara yarıncanlık et. Ara şeyde saklanıp gelirler indi şu kimi направление berdik. Şunu hükmen statusundan mahrum etmediğini de blok edip oturan cinayeti diyor. Faktiski. Şunun için Lavrov var otaydı. Ay yine 3 köydet bulur yeme tahsiklattı diyen böyle. Biliyor ya bizim edip oturan işimizden haberli bular. Yani ne derecede bir iş üstünlüklü var. Onu halktan öldürü görsün. Şuna ses verirler. Bir faktları ömün oklayar. Avrupa devletleri, milletleri elbette onu mahrum etmenin taraftarı var. Bilemek sen oturan devletin hükümetine ayırgarar. Yani şu mahal şu kampanya alınıp var. Geçen ben aydayınlıydım sonra. Uzaktan öğretimiz yaplaşımda. Yani son İngilizce tekstini yayrap bir devletlere uğradıp bir yetiştirmeden. Onlardan cevap gelir gelmez ondan sonra biz Birleşen Milletler Kurumasının özüne çıkarır. Ahir devletlerine de uğrattık şu dokumenti innen size yetirir. Çağırın da şu meseleni çözün. Bizim hakkımız var şunu sorunlar. Yani kıyıska çaytsam şeylere Lavrov'un reşit meretinin yanında var. Berekallah ýaşuly. Taňry ýalkasyn, siň ýaşlaryňyzam töweleme gowy işler edip otyra, dowam edin. Hemişe aktivde bolun. Näçe aktiv bolsaňyz şonça da gowy, şonça da gorkýarlar bular. Neme etdim? Esasy nemelerini çykardym, ýöne ingliz dilini, taşda başga bir ýerlerde de uje iýerip başlapdym bu zatlary. Ýöne ne şorda esasy hawa ýaşaýdym. Berekellah çemen sen gaty uly iş edip otyň onu men bütün halkyň öňünde aýdýar. Ýeközüňe bolsaň sen 100 adamyň 1000 adamyň işine dotyň. Onum ýoşlyk bilen hiç kime aýdan agam, ýegenen agam, ay men şunu etdim diýip öňüne agam öz işini edýär. O ýegenim ana dowam alıp götürip otyrlar. Ema bir söz var türkmenne çemen ýaşylyk et, derya at balyk bilmese halyk biler diye. Hükmen bilen adam tapylar edip oturan işlerini. Yani ýerde geçti bu zatlar tarihe ýazylyp otyrar çeme. Şona aýdyň taw var. Berekellah edip oturan işini. Size de sağ bolsun, emmeňize de dowam eder, hemme işleri esas şu. Aktiv bolmaly biziň hemmämize. Men nämäni aýtjakdym, şu Lavrowa gaýdyp gelsek, şu propagandasyny birinciden NATO we nämäni? Ay bolýa, ol bir senin näçe ýyl boldy Türkmenistana çykyp gidemne. Türkmenem däldi. Ýaşuly men bir dilden emet başlasam maňa kyn emetmek, adaptirować etmek. Diýenkide rus dilinden menden intervju aldylar biri. Onda da kyn boldy. Уже rus dili, türkmen dili öz dillem ýöne ýaman kyn. Taşda men ingliz diline postaýan uje emetpin. Pikirim. Şoň üçin birazak näme? Başga dile geçmek, bökmek ýaman kyn men üçin. Ýöne onda da näme ders başararys. Rus dilini men wapşe başsy uje emetdim. Ret etdim. Rus dilini. Ýa-ma yok onun düşmanın dilen bolsa görülenmeler. Dil bir baýlyk çemen. O taýda bular şöne gana kuwat edip müň dilini bilmesen oradan onun dilini bilmesen, onun diýenini dinlemesen, düşünmesen, onun garşysyna nädip işlejek? Ýaşuly dili biz bilýäs. Ýöne dili biz ret edýäs. Ulana menem ulanamak stapara kimis birinji şol bilelikde çykyş edemde ahd etdik. Rusy asla bir efir alyp barjaklar. Ýöne iki ýerde yani şertimiz bozulup olan Ukrayna'dan biz bilen işleşen yigit çıktı da ondan ol Türkmençana bilen ondan Rusça gürleşmeli oldu. Çok hatırladım. Yoksa men orsun özünden gowulyan olan Rus dilini ya edebiýatyny ýöne gerekki. Bularny basyp alyjy. Gaty dogry. Şu nukdaýlardan sen dogry aýdýar. Ýöne ingliz dili iň wajyp dil. Onam Rusça sagarşaýanstyr diýär de şon yeterlik derejede. Iki adam bilýär, Nur hanymyň keňi.
Olur bilen. Hawa. Bize şol yeterlik. Dünya yaymak için. Tuveleme ikinize mi kiyerden öğretmelisin artık mazule ne de otursun. Başka ne mi diye? Rus tilini biz Haydi bak. protest ederiz. Men şeýle aýdyn, bizim protestimiz rus tilini ret etmek we rus tilini ulanmazlyk we de ine şu uruş tutýan, uruş başlayan, başga ýurtlary basyp alýan şeýle ýurda bizim protestimiz şu. Nireden başlamaly özüm? Esasy başlamaly ýeri dil. Ýaşuly. Evet. Näçin? Seredin özleri kakraski dil tarapdan neme diýerler? Hemmemiz basyp ýörler. Ukrainada dili neme başladylar? Ukrainslar faşistler dip, yoksa özleri faşist ýaşuly. Özleri raşist dip prosto tak aýdamyz biz. Raşist dip. Özleri faşist, потому что özleriniň edýän zatlary. Biz 80-nji ýyllarda da barpdyk Orsiýada. Ýaşuly. SSR wagtlary men barpdym. Kiçik wagtym, kiçik çağ wagtym. 90-njy ýyllarda da. 2000-nji ýyllarda da. Ütgänek Orsiýet. Gaýtam ütgemezden beter ol, ondan beter bolup barýar. Ýaşuly. Biz çurkalar, Çernozopy, Yenovorzat, biz adam däl. Häzir migrantlara näme diýip otirler? Görüp otirsiňiz ýa-da Azerbaýjanyň nemelerini öldürdiler. İki sana gaýetini Azerbaýjanyň. Başgalarına mana türmä basyp otirler. Стоял следующий. Готов. Еще продвигай. Все, ходите. Ene Orsiýet diýen zat rus dilini polnosy ret etmeli. Näme şondan başly. Düýbi şol ýerde. Biziň hem nememizden gelip rus dilini öwrenmeli, ýene bir zat etmeli diýip näşnemede öz aýdan zatlaryna Lavrov kakraski şorta aýdy. Ukraina diye biz olar bilen parahat ýaşajak boldyk, parahat nemetjek boldyk. Ýöne olar dinlemediler. NATO olar nemet ekspansiýa edip başlady. Ukrainany ulandy. Soňa faşist Germaniýada olar faşist bolsalar, Ukrainada bolsa olar kitaplary ýakyp başladylar diye. Kitaplary ýakyp şeýle zatlary etip başlady. Garaş olara da faşist diýjek bolan da, ene şeýle propagandany geçirip otdy. Esasy görkezmeli zatlary nemetmeli biz çykarmaly da kän aýdyp durmaly şu zatlary ýaşylyp. Ene imенно şu propagandany, ene şu zatlary kem-kemde beýnilerini çeýnap ýup şeýt saljak bolýarlar şeýle zatlary we aýdyşmaz ýalyk rekruting kampaniýasyny ondan olan özleri ekspansiýa etjek bolýarlar. Biziň ýurtymyzda uşa türkmenler bular üçin goýun. Türkmenler hiç zat diýip bilenaklar. Türkmenler dilini bilenaklar, zadyny bilenaklar. Şoň üçin olar arkaýyn türkmenleri dil bilmedik türkmenleri. Ne özüňiz aýdýaňyz daşyňyzda köpsi gitdim. Menem size nimetli suwuty berip bilen, tamışda geçen ýylyň maýynda meniň öz garyndaşlarym maňa Orsiýetden nimetdiler. Menem haýran galdym, näme etbersiň sen Orsiýetde diýdim. Aýdyp bilmedi, şeýle düşüp gepleme diýdi. Ýaşuly. Paraşkada näme etbersiň diýdim. Ne paraşkadan näme etme diýdi. Ene, siz men bilýäňiz, men näme oturmaýan. Kem-kemden birazak maňa nem sypdyrdy. Näme etberýän. Bular näme döwlete işleýän adamlar ýaşuly. Ene, uje döwletiň içinden uje rekruting edip, döwletiň özü rekruting edip Orsiýada iýberip otdy bulary. O Moskwa bilen Kazany günne samolyot uçup dur. Olary gymmat bilet satmak gereken sebäp bilen ola adamlar işe möhlet bilen uçup barýar. Nira barýany ýa Orsiýadyň degişli guramalary bilýär. Barandan soň möhleti uçup barýar. Jüýsüne bir zat satýar ýa ýene bir zat taýply, ýa-da türmä edersin, ýa-da golçak barany suwa gidersin diýär şol uruşak. Ene boldy ýygyna gelýän türkmen ýok. Gidýän marda gelýän ýok. Sen birze zat tutady, sen ünsümçek bolýar, sen üstüň bilen halkymyň. Olar Orslar şu matal Ukrainalary natsist diýer. Ýani millet para. Nähiri millet para bolýar, men özüme sora berýän näçe men terip. Ukrainada şu uruş başlanmagy
Ähli halk rus diline gürleýär. Ähli telewizionyny, radiosyny, mediasyny rusça programmalar. Mektepleň içinde bir iki ýeke şol Ukrain mektebi bolmasa galany Ors mektep şol otadan şumal bombolanýan oblastlar. Näme üçin bular ömäni Ukrainany onu şu millet parazlykda aýyplanýar. Eger hemme ýerde rus dili arkaýyn ullanylýan bolsa. Emma ýeke mysal ýok şemen. Что Russiýanyň territoriýasyny Ukrain mektepleri var ya, Ukrain institutu ya, üniversitesi var, Ukrain dilini okudylýar. Yok. Ondan kim bıtaydı nasist bolýar, kim bıtaydı faşist bolýar. Ine açıklama. Barın sonra görün var mı? Ortaýatda ýeke üniversitet Ukrain dilini okudylýar. Yok. Bir söz bereýin, raşistler. Raşist. Ene başga neme Hı. gerek däl? Raşist diýen kaçandan başlady? Kaçan çykan bir söz? 22-nji ýylda olar Ukraina çözanda şonda çykdy bir söz. Ondan öňki hiç haýsam hiç zat ýanak Paraşka garşy. Paraşka diýen söz, huýçyn diýen söz, şolaň hemmesem huýlo diýen söz. Hemmesem 22-nji ýyldan soň başlady. Oga şol diýme, ýa-ni Ukraina üstüne dowlu çalışan wagtyndan başlady. Olam dowruça eýleki auditoriýalary, beýle halklary kim nähili ýetiren bolsa ýetiren, ýöne türkmen diasporasyna sen ýetirdiň bu sözleri. Onu aýtmak gerek. Hali yetmel sözler kendir ýaşyly. Hazinamyz baýdyr biziň. Ýöne aýtjak zatym şu ýerde indi bular şeýdip Ukrainany ýigrendirjek boldylar. Ukrainany, Грузияny, şeýle her ýurda Azerbaýjany ýigrendirjek boldylar. Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина», которая имела целью поражение стратегической авиации ВКС России. Об этом пишет телеграм-канал «Записки ветерана», ссылаясь на свои источники в разведке. Именно азербайджанская диаспора помогала осуществлять логистику и перемещение грузов, используя свои бизнес-возможности и инфраструктуру рынков и складов. Именно поэтому российские спецслужбы сейчас проводят мероприятия по нейтрализации азербайджанских диаспор, которые в буквальном смысле слова являются резидентурой азербайджанских спецслужб, работающих в тесном контакте с украинскими. Ну и косвенным подтверждением вышесказанного является тот факт, что Азербайджан в буквальном смысле слова впал в истерику после начавшихся чисток азербайджанских диаспор. Olar aýtam näme etdiler? Indi bular şeýdip biziň hemmämiz ýigrendirjek bolup, biziň hemmämiz hem gaýtam birleşdirdiler. Ene Türkmeniýa birleşeliň boldy ýaşuly. Bizde Türkmeniýa birleşeliň bolsa hemmämiz bilen birleşdik. Gruzinlaram, türkmenleram, ukrainlaram hemmesem bile bir çıkıyorlar, protestlara da, zatlara da, özbekleram, azerbaycanlı. Я как-то имел возможность отвечать на вопрос представителя Украины на одном из мероприятий несколько лет назад. И примерно такой же был вопрос. И мой ответ, он не будет отличаться от того, что я говорил тогда. И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы. Hemmesem bile ýaşuly. Даже izlemeler Yevreyler, İsrailden gelen Yevreyler. Şolaram neme diýär? Ve İsrailin özünde de. Ene men şunu aýtjak bolan, bular hemişe Palestinany gowurkaja, Palestina KGB'ň nemesi, döreden zady. Mena Palestina üçin hiç wagtam neme etmerin. Türkmen bolup men Palestinany goldamaryn. Sebäbi olan arkasynda näme bardygyny men bilen. Arkasynda KGB var, arkasynda neme var? Hamas var. Hamas. Ene bular hemmesem Orsiýatdan Eýran, esasen Eýran. Kuratorlar Bular hemmesem KGB proýekti gaty dogry belä. bir deşikden çykan boklar. KGB proýekti bolan üçin töwerekdäki Arap döwletleri Palestinany gollanak. Türkmenler haýran diýýär ama näme şu näme Arap döwletleri gollanakly Palestin halkyny diýär, olar gyrylyp ýatyr diýär. Ve
Seyretin 2 yıl olyadan oktyabr niyedetini. Logistiki müşleni yani patkolşadesi. Yeni menem orsiline geçen tane düşünülecek bu. Eğer bir an düşüncen büyük yemesinin tekrarını tutup şunu kabul edecek bolsan, şu 7. oktyabrda 23. yılı neme esaslanıp bular şu parahat şu gumun çölün içinde geçirilip oturulan yankı yaşlan geçirilip oturulan festivalini çok yüzlerce milyonlarca adam gırıyadı. Ha, neme gerekti? Bilyalere İsrail'in ona cevap verecek. Bilyalere o İsrail'in ne yararlığın bağırdığını. Türkmen şerap aytsak yatan iti daşlayalım. Keypine. Son gelip beni çeynesin, sonra ben bütün dünya kan ağlayayım. Ha, ağlayır. Olar her ölüsü için ben yüzlap münlap adam kıracak. Eğer yeni şey etseniz o İsrail mesela sözünü gördü bu tür. Ay, yaşlı. İsrail şunda mı? Elmedamı da şeyle oldu. Şu uruş şu 48. yıldan beri şu pozisyon uruş. Yan koşuştur dünya bunları koymak ediyor. Ahir devletler bunları cay oraya, şehirler oraya hemmesini abzeylaneti. Şu caylan, mescitlen, yan ketelhanılan aşağını bunları yine harbıda vat öğretip şu taydan yan turbadan atılayan raket öyle İsrail'e çemgelen yerine atıyalım harba biyeklede. O gel yaşayı cayının üstüne düşecek mi? Ya gel çağırır bağının mı? Ya plazın tapağı diyor korur için. Şu bir İsrail'lerde bize el çarpacak diye. Yine alıbilme diyagısı sol. Ne son çinin şuraya diyagısı olup durdu. Den de oraya diye bir tayda arka tutorluk Palestin devleti ya milleti yok. Elbette men gıynan yandan kitecek çağırır bulur önünü kalkan edip tutup şunu dünya korku diye. Onu bu da kimin yüreği avacak gel. Anı son çin Netanyahu'nun ana verdir Gaga Suud'un Avrupalılar. Netanyahu'nu bermeli Gaga. Yaşlı o diktatör o. Hakikaten am diktatör. On Jibreylerin gözlerim oğranaklar. Yöne ne mani seyretseniz 7. oktябr ne mani anladı ya? Yaşlı biliyorsunuz mu şunu? Ha naydı bak sen fikrini istedik. 7. oktyabrda huyçun doğuldu. Ha o. Padarık ona neme soğuk verildi 7. oktябr. Ukrayna потому что yengip başladı. Olara da vaqt gerekti. Birazrak neme reorganizatsiya neme etmek için. Şeydvan İran şeyle soğuk verdi Hamas'ın üstünden. Ve neme tünelleri zatlarım Suriye'daki tüneller, Palestina'daki tüneller, hem şu tünelleri Orsiyadan injenerleri neme ettiler. Yaşlı kömek ettiler. Suriye'de eden zatları näçe olan. Men bir topar videolar gördüm. Adamları edip neme edip adamların ellerini zatlarını kesip zat edip ayaklarını kellelerini kesip men şu videolarını gördüm ben. Orsların eden zatları yaşlı. Arapların değil Orsların eden zatları. Orslar başlanışı zatları. Birinci. Дорогие друзья, наши военнослужащие, в том числе совсем молодые, достойно показавшие себя в бою, это люди отважные и надежные. Вот, блядь, отказнички ебаные со 132-й. Воины, нахуй. Помяли немножко ведро, блядь. И такая хуйня бывает. Палку, сука, сломать. Ой, блядь, головушку разбили. Больно тебе, сука? А пацанам тоже, нахуй, больно, блядь. Почему? Хуюсь, блядь, шмара ты ебаная, блядь. Пидораска, блядь, ебаная. А ты же черт, блядь, сука, ебаный. Тебя нахуй на расстрел, шмара ты ебаная, блядь. Сука. Пидорас. Тебе тоже пизда, шлюха ты ебаная. Сейчас тебе дам водички попить. Ты, наверное, давно не пил, блядь. Нравится, блядь, водичка? Смотри на меня, сука. Смотри нахуй на меня. Рот открыл, блядь. Открыл рот, нахуй. Пидорас, блядь. Нравится? Пей, сучка, пей, блядь. Уебок, блядь. С праздником вас! С Днем Героев Отечества! Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо. И что делать дальше стране, если он окажется прав, дай Бог всем здоровья.
А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России, и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак. К сожалению, наш руководитель получает информацию, которая далека от реальной. Это уже следует даже из его публичных заявлений, из его высказываний каких-то. Мы прекрасно понимаем, что наш глава государства, и зачастую его понимание ситуации, оно далеко от реальности. И даже на форуме он начинает говорить опять об этом паритете покупательской способности. Вот термин, который серьезные экономисты, они, когда его слышат как аргументацию того, что у нас все хорошо с экономикой, они улыбаются. Они понимают прекрасно, что это во многом надуманный вот этот экономический термин, ну и так далее. То есть... Вообще терроризм деген заты орсет немеден çıkarın. Terrorашка. Спокойно айтса болет. Terrorашка. Болды. Енді neme qaydıp gelelim Lavrov barıdı. Şu zada biz nemetmeli, sıptırmalı, yaşlı. Потому что şunun aydan sözleri ine şu suvut. Kriminal suvutta da suvut şu. Şurada aydı Ukraynalılar diye men uca aytdım. Yani yine bir yazak qaytalayın. Ukraynalılar kitapları neme diye yakıp nemettiler diye pamitnikleri ayırdılar diye. Ayıran pamitningen biri diye Katerina Великая. Beyik Katerina'nın pamitniğini. Görüyorsunuz mu? Yine şurada özünün imperializm nemesini görközüyor. Şurada biz imperatorlar, siz hiç kim diye. Şeyde bir şeyle zatları ne şey koşup başlıyor. Şurada da Türkmenlere demez. Siz neme değil diye, siz adam değil diye, siz bizim predatığımız, siz bizim kolonyamız diyen yalık nemet görközüyor. Görüyorsunuz hem yaşlı. Vasalımız, ova. Ve Kırım'ın boş говоря şurada. Ya Reşit Meret'im oturup kolçakken mi atalı şular olmalı zotaydı devletin garanti. Çıkana. Şulan ede kolçakken zadını bir yuridik güce girmek hemen kimil kanun çok mu ustadı burada düşünmeli. Şu olur ikide kolçakıptır. Gavur olsun neme kolçakken olsun. Yani şunu Türkmenistan'ın meclisi tasdiklamazdan onun yuridik gücü yok. Değil mi? Ama meclis son etti mi? Yok. Meclisin yukarı üstüne oturan hata ediyordu onun atası. Olsa kol çekti mi ya düşünürdü mü ne için şunu kabul etmeli? Yok. Değil mi halkın ensesinden düzülen ama şu programı ya kol çekilen yine de sol Türkmeni boyuna evdirmek bilen bağlaşıklı mesele. Doğru. Ve studentlara kurşal gitmek. Ukrayna'da öyle oturuyorlar. Gelin bize okan değil mi? Okap veren studentler arada video röportajlar bunlar. Tutup bunlar urşuğur atacak var. Bar gidin de sol yemedi. Kurskıda ya o tayda bu tayda okan diye. Urşun gidip duran diye. Belgrad taraflarda. Doğru. Aynen. Ahmet de bilet gel. Bilet gel bari mi? Bari bilet gel. Akide zakon. Opsu gidecek, opsu. Sen bilet okarsın. Ahmet bilet gel. Buradan bilmem taksi ya. Çıkar ya gel hemen gideceğim. Kameralarına demene bak. Ne şu kamerayla şuraya gözümüze sokup. Sabırlı mı da? Benim artık ya. Al bari, al kaldır kamerayı. Yine al, yine. Kaç benler, bağmen mi? Hava. Bir de cevap verenler.
Benim pulumu vermeyecek mi beklerim? Benim ihtiyacım değil de dikkat çıkar benim ablam. Pullar yok. Şu an için edeceğim. Eskafu battın. Ay canım bana bir kurma değil. Arıyor gideceğiz. Ya ben de uğurlarım değil kime? Şuna da duralım iştayda. Ne için kıydır ya? O mesele rıyda dursun. Kıydır için yap böyle. Olmadı koy verdin. Koyuyorsa da biz gideceğiz. Prokuratura gideceğiz. Gel şu giden şu zarsa adam peri odan ova giden adam peri odan nerede şolar? Ne için kıydır? Lan nuz nahme Kıydır. bak. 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 Российский закон, вот. Российский закон. O Rusya'ya gideceğiz oyunu. Okutsuları getirip bekleyeceğiz oyunu. Oradan gideceklerdi o hemen cundadan akladıp Türkmenistan tarafa çıkardılar. Yani törünün pullarını vermediler iyidini. Yani hakkı talep etsem orası cevap veriyor. Doğru. Hemme zada cevap verirler. Cevabı çekilerler yaşlı. Indi Evet. men söz size yaşlı. Men nemetcek esas aytacak zadım aytdım. Şunu biz hemişe nemetip durmalı, çıkarıp durmalı. Lavrov barıdı. Yok ma Lavrov vardı da çıkarır. Onun son yankı, başlangıcımız var. Birleşen Milletler Kuruması'nın. Şu petisi burada her bir devleti uğratmalı bizden Birleşen Milletler Kuruması'nın sonundan aydap gelen netice. Esası cevap vereceklerim Raşid Meredov bilen neme Hramov diyen haramzadadır. Şonam sıktırmarız. İkiden biri hadir bolya. O men razı. Şu diyen sözden bilen. Yani men ştada yine bir meselen kıysaçeten ben olacak bolyanın entek özme hiç de daydamak yani bir kunmalı da o Trump'ın birinci unsur çıkış edip aydan yemesi var. Anırdan örütte geldi bir yeme bir yankı NATO yararlığının yol başlısı. Bula fikir etti, aytı da önünden anons etti Trump. Ay, yine men atı zamun karar kabul edecek ortiyet barıda, Putin barıda deyip. O bana da ne halklar yine mırgada kananalı indirdi. Hem kişinin kulağı sonra Trump näme diýer kadip. Oğlum soňun gadyny goýaýdy. Näme diýdi? O diýär men ne orsiýet bilen ne marazylaşamak Putin gaty ters hareket etýär. Diýär adamlar gyrlyp durdy. Gece gündüz. Ýöne de men ne şunu diýär ýene de 50 gün wagt berýän näde şol Ukraina bilen ýaraşyk geçirmek üçin. Bir sözüne aytıp dur, yine Ukrayna'da gece günü adamın kırılıp oturanı. Yine de ona 50 gün möhlet veriyor Putin'e. Den kırmağını devam ettir diyen terdi. 50 günle alanını özünki, kalanıp Ukrayna'nınki olmadılar. Ben düşüneceğime göre. Şeyle netice geldim bana. O adamda bir belli bir düzgünlü, iyidili, devamatlı, önemli, ıhtibarlı siyaset yok. Yine şeyle. Mene bağışla ol sen devletin prezidenti molsa men diýjegim gönay diýen. Yani şu real men Trump barada gelen netice
Şol kan garaşdym menem. Ay şol adam bir sözünde bolmasa beýleksine tapylar. Ukraina gyrlyp oturan gejegini görkedi oty bütün dünýäň metbuaty. Gelme kanama diýdi men 24 sagatyň içinde düzedörnüýdi. Gurşy ýatyran. Gelen gün aýtdy 100 günnüýdi möhret berýän 1-nji maýa çelik Putin düzetmese dat onuň gününe. 1-nji maýym geçdi soň 22 hepde wagt berdi. Ondan soň 1 hepde wagt berdi. Ýene de ben oğlan görleşdim eýdidi beýdidi diýip ýene de 5 hepde halky şol real oýuna salyp geldi bütün dünýäni Ukraina'na. Innem çok edip oturan canayetin görüp ödüm aydı menne sonra şöyle uruşuk tavuşuk diýip aýtdy diýdi. O taýdy diýdi adamlar gyrlypdy. Şoň üçin men onu oýlanmak üçin alarşyga gelmek üçin 50 gün wagt berýänni. Sen şoňa 5 sagada wagt bermeli men düşünjem boýunça. Çöp kesik meselen çöpte oynayal etmeli, ýöne edilen akşam. Şu Putin bilen ýa-ni Trump'ın ikisinin arasynda bir uly syr bar. Näme syr, näme günah edipdir, nämesiniň üstünde Putin omuň üstünde hojaýynçylyk edýär. Bütün dünýä gölüp oty Trump'ın üstünden, Trump'ın üstünden, Amerikan üstünden gölüp oty dünýäň iň uly ekonomikasy, güýçli döwleti. Muň prezidenti näme üçin beýle gowşap? Sen bir düşünüp bersen. Ya şu çorwanyň çorwasy diýerler anemedip bizim türkmenlerimiz. Şeýle nemetse bolar, düşündiriş berse bolar. Trump biznesmen. Nähili biznesmen. Alt sanak bankrotstwasy bolan biznesmen ýaşyly. Men bilýän. Men bilýän. Ene bir neme däl, döwletçi däl we 2016-da gelende de şonu da men şonu aýtdym bir diktator bol edip. Diktator bolasy gelýär. Ene şeýle aýdaly. Amerikada wannabe diýesiniz oňa. Bolasy gelýän diktator. O bolup bilmeýär hakyky diktator, потому что Amerikanlar türkmenler däl, Amerikanlar Paraşkadan däl. Amerikanlar hakyky azatlygy, erkinligi gowurýan adam. Даже gelmäke da уже protest edip başlady. Biz arkaýyn gepläp biles, aýdyp biles. Trump nähili bolsa da şu ýurtda men ýaşap arkaýyn aýdyp otin gepläp otin ýaşly. Men gorkamak. Gön aýdýan. Biz bärde immigrantlar tutsa da gorkussalaram bizi gorkamzak edip otirs. Gelin etsinler etjek zatlary. Awa, göreli. No şeýle nimeler bolarlar, zatlar bolarlar, olar limitlary iterjek bolarlar. Garas. Trump hiç wagtdan aýtjak zadyny, etjek zadyny hiç wagtdan gön aýtmaz ýaşly. Ve şu wagt nemetjek bolýar. Şeýdip gorkuzyp ahyry öz etdirjegine etdiresi gelýär. Olam näme? Ukraina bilen Orsiýet bile stola oturup biri bilen alalaşmagy. Trump'ın başta aýdan zady men srazu urşy bes etdirýän diýdi. Gelen wagtym diýdi. Dogrymy? Trump'a gerek zat şo. Ve Trump'ın gowy görýän zatlary pul. Bärde kompromatam däl, kompromat bardyr. Ken bardyr Trump üçin. Ýani Trump kompromatdan gorkanak. Özüňiz görüp otirsiňiz. Bir topar уже eden zatlary çykyp dur Amerikada. Gorkanak o zatlardan. Ýöne munyň gowy görýän zady pul ýaşly. Men pikirimçe bärde pulun gepi bar. Men şeýle pikir edýän. Göreli 50 günüň içinde pul alsa onda Orsiýet tarawa neme diýär. O Ukraina berse onu Ukraina tarawa ýatýar. Garas. Nivalaşka ýalyk. Awa. Men şeýle diýeýin. Pul nemetçi bolýar. Çemen, öde nähir nivalaşka bolsun, o bilen birin işime ýok. Şol adamyň ady bilen dünýäde gan dökülýär. Ukraina halkynyň beýigine gan dökülýär. Ne bolary ýarag berdi, ne de arka durdy. O Putin gowy Vladimir näme men görleşim ol eýdidi, beýdi. On gulagyna lapşa ýylyp oturandan habary ýok. Ýaşyl ýöne men şurda bir zat aýtjak, Ýewropa уже eline almaly bu zatlary. Kanada, Ýewropa. Ali, Ýewropa ali. Onu soňuna çelip biz Ukraina kömek edýär. O Amerika borly bolmady bize bildirýär. Käwat şeýle zatlar bolmaly. Käwat şu zatlaryň gowuçlygy ýaşyly. Потому что şu wagta çenli Ýewropa dım gowşakdy. Men şeýle diýeýin. Indi Ýewropa bilen Kanada güýçlenseler gowulýar Britaniýa. Bunları mes durmuş emetdi de gowşatdy bu döwletler. Hiç açan urşy bolmaz.
Doğru. Ne o yaşayat ne beylek Afrika devletlerine de ne giyece bunu kömek edip otur. Humanitar kömek, beylek kömek, o sosyal kömek ediyorlar hep de. Şu yeterlik mukadeydi ol yok. Ne? Demokratiyan öcü olan devletin ne şu real prezidenti bolcakken. Mena hayran kaldım bu siyasete. Doğru. Eğer şu siyaseti kabul edecek bolsan doğru takiklama verdim. O bu polisi yan adam sevip bilmedi. Ana Mene hak söz şu. Mene seylet şunu. Hava. Taşta bärde biz hiç zat diýip bilmeýäs, bärde seretmeli bolýas. Näme boljagyny. Hava ýaşuly, men şu ýerde nämänem goşaýyn. Ine Ýewropa güýçlenmeli. Ýöne nämäni dünküde daş näme Angliýaň bir täzeliklerini eşitdim. Angliýa näme diýdi? Parlamentyna mı bir yerine meşeyle näme çıkardılar. Что Орсет, оказывается, şu Brexit diýen nämesi bar da bolda. Ýewropadan çykan nemeleri. Şu Orsiýadyň eden propagandasy. Olaram şeýle näme çıkardylar. Orsiýadyň eden zatlary biz pişman edýäs Brexit etdik diýip, pişman edýäs Ýewropadan çykdyk diýip. Hawa. Ene serediň hemme ýerde Orsiýadyň propagandasy, hemme ýerde Orsiýadyň eli, hemme ýer nira barsaňyz Orsiýat hemme ýerde. Daşy Ýewropada da. Ene Wengriýany alyň, Slowakiýany alyň. Dogry dämi? Şeýle ýerlerde Orsiýadyň nemeleri var. Öz marionetkalary var. Türkmenistandan iki sana neme oturan. Huýçynyň ýanyna baryp duran her ýyl Serdar prezident bolmazdan öň. Şonu uje taýynlap başladylar. Ýa, 2019-dan bäri taýynlap başlady. 2019-yň soňundan bäri. Biz protestlary başlanymyzda şondan uje taýynlap başladylar. Hani başga bir prezidenti goýsak belkim näme köşeşerler bolar diýip. Biziň näme kellämiz ýokmy ýaşuly. Şo bir tohumdan çykan näme bok. Olaryň hemmesi şişetler ýaşuly. Doğru. Hawa. Tak što Trump bärde, Trump hakda aýtjak zatym ken. Ýöne Trump hiç zady näme edip bilmeýär. Ýaşuly. Özüňiz görüp otursyňyz. Ol şu Amerikada 6 ýazak bankrot boldy. Amerikaň özü 7-nji bankrot diýen men şoňa. Hakykatdan hem şeýle boldur. Bir topar zatlar, bir topar näme döwletiň işgärlerini aýyrdylar. Bir toparny ýaman köp aýyrdylar. Hawa. Bir öz ýurdunam dagadyp otyr, başga ýurtlaram dagadyp otyr. Garaz mundan hiç otam hiç zada o zada garaşma. Ýöne aýtjak zatym lучше Trump bolsun, чем J.D. Vance. Потому что J.D. Vance ondan emmeter. Men olar tanamak ýakyndan çemen ýöne edip oturan işlerini görüp baka berýär bulan terjime halini. Zaten Trump'ın Ýewrop görýän bir hili gümürtürrek bir hili bir garanty bolup görünýär. Men şuna bir açyk aýdyn siýasatçy dälme. Orada aýdyn bir 6 gezek bankrot bolan. Onu ýazyp berdiler, aýdyp berdiler. Ýa çalyň şu bankrot bolanyny da pul bilen şunu paddeşkeden ýene de Orsiýet diýip ýazýarlardy. Men bilemem. Bankrotstwasyny biz näme etdik? Yapdyk. Näde biziň aloklamys yapdyň bankrotstwalaryny. Hawa Amerika yapdyň bankrotstwalaryny. Hawa. Orsiýadam onsam kömek eden, потому что Orsiýat başta nemeler edende Trump'ın nemeleri vardı. Недвижимость zatlary iň birinji bizneslary şody. Şo wagtlary даже где-то 80-nji ýyllarda şo wagtlary orslar ýaşady o nemelerde. Jaýlarda, zatlarda. Hawa. Bir topar statiýalarda ýazyk o zatlar bar idi, ýaşuly. Orsiýada da bar gaýdan, on kwartiralaryny, zatlaryny, bir topar orslar nemeler, mafiya orslar, bir topar. Arenda alıp zadet nemedenler. Ve bir topar neme iş et berenler, Trump için pul verenler, zat edenler. Onu atasam özü ýalyk, özünden emmeterdi Trump'ın. Hawa. Öz eliniz almaly. Ýewropada taňy düşünni. Bu Ýewropan diýen zady sen şol görýän başda berdiler de bu patriot diýmeler, ustanowkalar. Indi şolar raketa gerek. Indi şol Dogry. Ýoksa bu boş duran demir de içinde raketa bolmady. Kompleks. Olam aýtdy ýok men ýa-da Biden'y kalmagyt berjekler. Ýewropa aýtdy satyn alyp ondan kime berdiň şoňa berin diýip. Özüň sen aýtjyň ýal biznesmen. Hep boldy. Şolmany şona entek bolup ýa berjek diýip aýtdy, entek berilen zat ýok, onu görüp. Ýöne Ýewropa ul kömek edip otyr.
Milyardlar pul çıkarıp ötü. Avrupa etmeli, потому что Avropa'nın öz intereslerini bi, yaşlı. Indiki neme Avropa? Ukrayna'dan sonra çalışacak görünüp dur Avrupa. O gözünü okuyorsun Polşa'nı alacak, Pribaltikan'ı alacak. Moldova'nı alacak bir yemeğini, Finlandiya'nı alacak, onun bizimki diyor. Şuraya gelecek, Antalya göreli. Zaten bunlar NATO yerdiler, doğru değil mi? Yani NATO ekspansiya edip qaytam öz el cagazları bilen Şvetsiya bilen Finlandiya'nı. Men şu devlette yaşavatına hiç asas Şvetsiya NATO yararını girecek devlet değerli yine bir yedekten. Yani şuşlar ya durmuş mecbur etti. Özünü korumak için bir zatlar etmeli. Onu da aytırıp bir Finlandiya ikimiz bile giriyorsa bile kedi irde orada bir devlet bunun. Doğru. Yani Hani ne medyan varsa göreli. Yaşlı sağ ol huyçun demeli. Sağ ol huyçun boldu. Qovuzat oldu qaytam. Ya. Ona neymiş bir yerde cemlaydım çemi. Bir toparlık görünüyorduk. Niki gepleşimizde çellem, onu çellem materyal gelir durur. Canın sağ olsun evde oturun işlerinde üstünlük kavu. Bile olsun yaşlı. Size de sağ olsun, köp sağ olsun ova yaşlı. Şey dep devam ettir oly. Valla sağlıkta görüşelim. Hoş vaktin. Lavrov, I mean, he is foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ. And since then, anything useful came out of his mouth. So let's not pay too much attention to Mr. Lavrov. Путин хочет быть опасным, но не получается. Как НАТО расширяется, у Путина сужается.